وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَّسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونِ. وَبِذ senden owwal hiç bir resuli iýermedik, meger şoňa wahy etdik ki menden başga ibadet ederge laýyk zat ýokdur. Fakat men bardyryn, pes fakat maňa ibadet edin. وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا سُبْحَانَهُ بَلْ عِبَادٌ مُكْرَمُونَ. Müşrikler aýtdylar, Allah tebarak we taala özü üçin ferzent tutundy diýip. Allah tebarak we taala özü üçin ferzent tutunmakdan pak we munezzehdir. Belki olaryň Hudaýyň ferzentleridir diýip aýtýan zatlary Hudaýyň fiilagly bennelerdir. لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. Olar Huda aýtmaňka söz aýtmazlar, oşolar Hudaýyň emrini bedune çuňuşara amel ederler. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. Allah tebarak we taala olaryň takdim eden sözlerini we işlerini biler. We inneden soň aýtjak sözlerini we etjek işlerini biler. Oşolar şefaat etmezler, meger Hudaýyň razy bolan adamlar üçin şefaat ederler. Oşolar Hudaýyň heýwatyndan nihayetde gorkudadyrlar. وَمَن يَقُلْ مِنْهُمْ إِنِّي إِلَٰهٌ مِّن دُونِهِ فَذَلِكَ نَجْزِيهِ جَهَنَّمَ كَذَلِكَ نَجْزِي الظَّالِمِينَ. Ve her kim şolardan aýtsa, men Hudadyryň diýip, bir Hudadan başga, pes biz şoňa dowzak bilen jaza berers, pes biz şu taryka jaza berers zalimlarga. أَوَلَمْ يَرَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ كَانَتَا رَتْقًا فَفَتَقْنَاهُمَا وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ أَفَلَا يُؤْمِنُونَ. Aya kafirler bilmeýärlermi? Tahqiq asmanlar we yer hemmeleri biri bilen ýaşykdy. Pes biz olaryň aralaryny açdyk we suwdan halq etdik hemme heýwany. Aya şu alamatlary we gudratlary görüp de iman getirmeýärlermi? وَجَعَلْنَا فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَن تَمِيدَ بِهِمْ وَجَعَلْنَا فِيهَا فِجَاجًا سُبُلًا لَعَلَّهُمْ يَهْتَدُونَ. Ve biz yeryüzünde dağları vücuda getirdik, ta adamlarını iztirab ettirip hareket ettirmesin diýip. Ve yerde açık yolları vücuda getirdik, şayet şolar yol tapıp adaşmasınlar diýip. وَجَعَلْنَا السَّمَاءَ سَقْفًا مَحْفُوظًا وَهُمْ عَنْ آيَاتِهَا مُعْرِضُونَ. Ve asmanlarını muhkem saqf ýany aýlandyrdyk. Ve kafirler asmanyňky alamatlardan we nişanalardan ýüze gurýandyrlar. وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ كُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ. Ve Hudaýdyr, gijäni we günnizi we güni we aýyny halq eden we her bir öz mesirinde we felekinde hareketdedirler. وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِّن قَبْلِكَ الْخُلْدَ أَفَإِن مِّتَّ فَهُمُ الْخَالِدُونَ. Ve biz hiç bir insana senden olal hemişe ýaşamagy bermedik. Aya eger siz ölseňiz, şolar hemişelik bolarlarmy? كُلُّ نَفْسٍ ذَائِقَةُ الْمَوْتِ
وَنَبْلُوكُم بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ. Her bir insan ölüm şerbetini dağıtyandır. Ve biz sizlerini mubtala ederiz imtihan üçün yaman zatlar bilen ve yaxşı zatlar bilen ve bizden yana sizi